صدق الله مولانا العظيم وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فارتقت ريح منتنة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتدرون ما هذه الريح هذه ريح الذين يغتابون المؤمنين وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشا آن مسجد و منبر و درسگاه که باشد ترو قیل و قال محمد Hemmeleriňizden muaddibana haýyş etýän ki, bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallaýta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly hormatly muhlis mutedeyyin musalman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 143-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Sene bäşlenji hijriniň wakyatlary barasynda. Öňki mejlislerde sene dörtlenji hijriniň tefsili wakyalaryny eşitdiňiz. Sene bäşlenji hijri Rabi'l-Awwal aýynda bir gazwa wukuwa geldi, benami gazweý Dumatul Jendel. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge sene bäşlenji hijri Rabi'l-Awwal aýynda habar ýetişdi ki, Mantykaý Dumatul Jendeliň merdimleri bular musulmanlaryň üstüne hüjüm etmeklige, taruz etmeklige amadalyk alypdyrlar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kazyýany berresi edip gördüler, tahkyk edip gördüler ki, Wakyýan gepiň hakykaty bar eken. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlardan 1000 nefer alyp 25-lenji Rabiul Awwalda sene 5-lenji hijride Medine-i Münewwereden hereket etdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem wagty ki mantyka ýetişdi, o ýerde jem bolan neferleriň hemmesi biduni harbu zarb olar gaçyp, ýogalyp, gizlenip mantykany goýberen ekenler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem birnäçe gün o ýerde kyýam edip, Wafat 22-lenji Rabi'us-Sanyda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwaraga wapas geldiler. Takryban 25 gün Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şol gazwada 1000 sahaba-i kiramlar bilen musafirçilik etdiler we teklif we zahamatlaryny berdaşt etdiler. Yslamyň feth-u nusrat we kamýaplygy bilen, Yslamyň syýasaty, yzzeti, abroýy bilen janyby mukabylga şikest bermeklik bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wapas Medine-i Münewwerege 20 Rabius-Sanyda geldiler. We ýene Şaban aýy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge habar ýetişdi ki, Kawmy Banu Benil Mustalyk Benil Mustalyk diýen bir kowum bardy. Bular Muraýsiýa diýen mantykada zindelik etýärdiler. Medine-i Münewwereden 15 günlük masafasy bardy ortasynda. Şo ýerde bular zindelik etýärdiler. We bular tarapdan habar ýetişdi ki, bularyň serdary Haris ibn Abi Zirar. Haris ibn Abi Zirar diýen kawmy Benil Mustalykyň serdary mantykaý Muraýsyýada köp belan neferleri jemläp, musulmanlaryň hylafyna bular amadalyk alypdyrlar. Musulmanlar bilen mukabyl etmeklik üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlarga bularynyň özi şikest bermeklik üçin Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Bureýde ibn Huseýb Eslemi razyýallahu taala anhuny iberdi. Baryp, bul wakyalary, kazyýalary berresi edip görgüniň, aýaşly gepiň wakyasy, hakykaty barmy? Ki şol kawmy Benil Mustalyk Haris ibn Abi Ziraryň riýasatynda aýablarynyň özi musulmanlaryň üstüne hüjüm etmeklige bularyň taýýarlygy we bularyň iradasy barmy? Hazreti Burayda ibn Husayb Aslami radiyallahu ta'ala anhu bularyň özi tiz pursatda baryp kazyýalary berresi edip tahkyk edip geldiler. We gelip aýtdylar ki, ýa Resulallah, wakyanyň özi dürüst ekeni, şol kowumlar musulmanlaryň hylafyna amadalyk alyp otyr ekenler mukabele etmeklige. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlarga elan etdiler ki, amada boluň, Gazwe-i Benil Mustalika gitmeklige. Sahaba-i kiramlaryň bir kesir tädady jemlendi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem amada-i hereket gitjek wagtlarynda Abdullah ibn Ubay ibn Salul Raisul Munafikin Munafyklaryň reisi we onuň wezipesi musulmanlaryň içinde hylal-andazlyk, tafrika-andazlyk we duşmanlary musulmanlaryň mukabylasyna götermeklik munuň wezipesidi. Bul hem öz hemdiwanlary bilen öz tabedarlary meşwere etdi ki, mana kançaha uruşlarda musulmanlar gidip, bularynyň özi salim u ganym bolup, maly ganymatlar alyp gelip, hiç uruş-jenjel bolman, bular bir azrak mala eýe bolup gelip otyrlar. Bizlerem bile goşulaly. Fakat maly ganymatdan bir hisse alaly. Ol mallardan, bularyň alyp gelýän mallaryndan bir hisse galmaly diýip şul meşwere edip, bularyň özi maly ganymatyň umytynda bul hem öz neferleri bilen şul gazwada goşuldy, iştirak etdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň adaty şerifeleri te Uzakrak ýere gazwa gitmeli bolan pillesinde azwajy mutahharatlardan, öz hanywadalaryndan birisini ýa iki sanagyny alýardylar. We bazy wagtlarda kurandazlyk etýärdi, eger özleri muwafakat edip birini intihap etmeseler, aýallary. We Kuranyň özi Ummul Müminin Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu taala anha enemiziň adyna çykdy we bulary aldylar. We bazy rowaýatlarda gelýär gapdalyna Hazreti Ummul Müminin Ummi Salama radiyallahu taala anhu iki aýallaryny aldylar Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. We jaýlaryna Hazreti Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhuny kaýmakam etdiler. Çünki bul kyla uzak masafaty, bir safary tulanyty. Jaýlaryna Hazreti Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhuny kaýmakam namaz berer ýanak öz jaýlaryna kaýmakam mukarrar edip, bularynyň özi Sene bäşlenji hijri ikilenji şaban duşenbe gününde bular nol hereket etdiler. Mantykaýy Muraýsyga tarap. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem kazyýany berresi edip, olaryň hüjümlerinden we olaryň plany şum we irade-i şumlaryndan dakyk maglumatlary bardy. Şol jihetden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlarga emr etdiler ki, Haýsy tarapa hereket edeniňizi hem bildirmäň we baran ugra wagt bermän, mowky bermän, fawran duşmanyň üstüne hüjüm ediň ki, duşman owaldan amadalyk alyp, olar taýýarlyk alyp, Musulmanlaryň mukabalasyna gelmekçin bolup dur. Amma bizleriň baranymyzy hem bilmesin we hüjüm edenimizi hem bilmesin. Eger şu tertip etmesek, imkany bar ki, köp belan muşkulatlar musulmanlarga üstüne musulmanlaryň waky bolsa, şol jihetden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlarga emretdiler ki, bular Masruf pillasynda we bularyň özi bihabar pillasynda bularyň üstüne hüjüm edilsin. Wagtyky Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiram bilen bular şul halatda ki olaryň özi öz sawarileriniň garynlaryny doýuryp, ot suwlaryny goýup, şol ot suwlaryny içenden, iýenden soň, içenden soň Musulmanlaryň üstüne bizler gideris, hüjüm ederis diýip, ana şol amadalyk alyp oturan pillasynda bardylar. Bular düýelerine, atlaryna ot berip, garynlaryny doýuryp, suwlap, amadalyklaryny alyp durdy. Häli musulmanlaryň Medine-i Münewwereden gaýdandan habary ýokdy bularyň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem nagahany bularyň üstüne hüjüm etdi. Bularyň özi bir azrak mukabele etdiler, amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahaba-i kiramlaryň şujaat-u gaýratmandana hüjüm we hamlelerine bular takat edip bilmän, bular gaçdylar. On neferi bularyň katyl boldy. We bular öz aýal oglan-uşaklaryny, düýelerini, tamamy esbab-u alatlaryny goýup bularynyň özi gaçdylar. We gaçyp, her haýsy bir taraba süňk gitdi. On nefer bulardan katyl boldy. We başga bular musulmanlaryň hylafyna jemlän tamamy esbap we alaty harpleri, mal mawaşilary we bularyň aýal oglan şahlary bular musulmanlaryň elinde esir bolup galdy. Musulmanlaryň elinde maly ganymat bolup galdy. Rowaýatlarda gelýär ki, 2000 düýe, 2000 düýe musulmanlaryň eline maly ganymat geldi. We 5000 goýun geçe maýda mal we 200 nefer aýallardan keniz, esir musulmanlaryň eline geldi. We şolaryň içinde Haris ibn Abi Zirar Benil Mustalikyň serdarynyň gyzy Juwaýriýe hem bardy, Juwaýriýe, ki soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ol musulman bolandan soň we kenizlikden azat bolandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem onuň bilen nika etdiler. Hazreti Juwaýriýe radiyallahu taala anha o pillasynda esir bolan pillasynda musulman däldi. Bul hem şol esirleriň içinde bardy. Bilahira duşmanga kafirlerge şikest boldy. Musulmanlar köp belan maly ganymatlar bilen we köp belan kenizler, gulamlar bilen we izzet we abru bilen bularynyň özi wapas gaýtdylar. Hazreti Juwaýr razyýallahu anhu barasynda. Rowaýatlarda gelýär ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem kenizleri taksim eden tyllasynda Hazreti Sabit ibn Kaýs razyýallahu taala anhunyň Sabit ibn Kaýs razyýallahu taala anhunyň hakyna bu keniziň özi düşdi. Hazreti Sabit ibn Kaýs razyýallahu taala anhu fawran olary mukataba etdiler. Ýagny Hazreti Juwaýriýege aýtdylar ki, Sen pelança mukdar pul eger maňa öz ataň tarapdan getirdip berip bilseň, ýa haýsy ýerden tapyp berip bilseň, seni men kenizlikden azat etjek diýdi. We munuň özüniň hem haýyşy şoldy ki, Men Benil Mustalyk kowumyň serdarynyň gyzy bolýaryn. Men kenizlikde ýaşamasam, kança alsaň al, meni kenizlikden azat etgin. Soň Hazreti Juweýriýa bularyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldiler we aýtdylar ki, Ýa Resulallah, Siziň habaryňyz bar, men Haris ibn Abi Zirar, Benil Mustalyk kowumyň serdarynyň gyzy bolýaryn. We meni Sabit ibn Kaýsyň özi mukataba etdi, Pylança pul tapyp getirip berseň, seni azat etjek diýip aýtdy. Maňa kömek etseňiz, Men azat bolsam diýdi. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge mutawajjih boluň. Sahaba-i kiramlar meşwere berdiler. Aýtdylar ki, Benil Mustalyk kowum bilen ortada bir azarak adawat, duşmandarlyk peýda boldy. Eger şu serdarynyň gyzy muny siz kymatyny berip azat etseňiz we munuň bilen nika etseňiz, şol nikanyň berekedinden imkany bar ki, munuň atasy Haris ibn Abi Zirar we munuň kowumlary, milleti ortada bir mähru muhabbatu, ulfatu, rafakatçylyk, gudalyk sebäpli peýda bolýar, hyşlyk. Şol sebäpli şaýat ki olar musulman bolsa, diýip meşwere berdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem muňa paýgamy hetbe iberdi we aýtdy ki, seniň şol mukataba puluňny, malyňy men ada etjek we sen meniň bilen nika etseň diýdi. Hazreti Juweýre radiyallahu anhu bilen hoşluk bilen kabul etdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem munuň maly kitabatyny berip, Bul aýaly azat etdi. Şol halatda häli nika etmänkä atasy bir azrak düýeleri alyp geldi, şu gyzyny goýbartmaklyk üçin, azat etmeklik üçin. Musulmanlardan emin talap edip, Gobul ýolda gelýän tyllasynda bir düýeleriniň içinde behterin ýagşy düýesi bardy. Göwnüne geldi ki, bularyň hemmesi alyp barmaýyn, şul düýäni goýup baraýyn. Şu alyp baran düýelerim bilenem şaýat ki meniň gyzymy goýubarsa, bir ýagşy düýäni gizläp gitdi, gaýdyşyn muny pes alyp gelerin diýip. Soň bul düýeleri alyp Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldi. We gelip aýtdy ki, Ýa Muhammet, Eý Muhammet, sallallahu aleýhi we sellem, meniň gyzym Juwaýriýa, bul hem esirleriň we kenizleriň içinde esir bolupdyr, keniz bolupdyr. Men hal ýörün ikisini kança iki maly kitabaty bolsa şony berip azat etsem, şu gyzym üçin geldim. Bizleriň halymyza rähm ediň, meniň gyzymy kenizlikden azat ediň, goýbaryň, mana şul düýeleri getirdim diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Gyzyňy sen gelmezden owwal azat etdik diýdi, subhanallah diýen awaz edip. Gyzyň maly kitabatyny men özüm ada etdim diýdi. We sen gelmezden owwal gyzyňy azat etdik. Gyzyň kenizlikden halas boldy. Indi gyzyň ygtyýarynda baryp gyzyň bilen meşwere edip gör, eger gitjek diýse bolsa, seniň bile bile ijaza giribersin. Eger men galjak diýse bolsa, onda gyzyňa men taýamy hetbe iberdim. Men azwajy mutahharatlaryň silsilesine muny dakjak diýdi. Sen bar-da gyzyň bilen meşweret et diýdi. Amma şu ýerde mutawajjih boluň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge düýeleri piş eden tyllasynda mana şul düýeleri gyzymyň maly kitabaty üçin alyp geldim. Gyzymy goýbertmeklik üçin gyzyma fidýe edip alyp geldim şul düýeleri diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Jibrail Emin habar berdiler ki, Haris ibn Abi Zirar bir semiz, lök, daýaw düýesini goýup gaýtdy şul düýeleriň içinden. Şony muňa aýtgynyň diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, düýeleri alyp gelipsiň-de, ýagşy düýäni pelany depäniň arkasynda goýup gaýtdyň ahyram sen diýip, subhanallah diýip. Haris ibn Abi Zirar haýran galdy, bul aýtdy ki, muny özümden başga hiç kim bilen ýokdy. Aýtdy ki, wakian siz Allahnyň paýgamberi ekeniňiz ki, Allah Taala size gaýypdan habar berýär ekeni. Diýip Haris ibn Abi Zirar tasdyk etdi, Eşhedü enneke Resulullah, men güwalyk berýän ki, siz Allahnyň paýgamberi bolýarsyňyz diýip, we ol kelime okyp musulman boldy, subhanallah diýip awaz edip. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem muňa gyzy bilen meşweret etmeklige ijaza berdiler, baryp gyzy bilen meşweret etdi. We gyzy aýtdy ki, men Allahnyň Resuly Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden görä ba ahlak, ba hawsala, ba adalat şahsyýeti hiç birle göremem ýok we eşidemem ýok diýdi. Bul men bir sapar baryp aýdan ugruma meniň hemme maly kitabatymy berip meni azat etdi diýdi. Häli men bularyň nikasyny kabul hem edenim ýok. Bularyň hytbasyny kabul hem edenim ýok. We başga men gelenden bäri sahabalaryň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň sadakatyny, adalatyny, diýanatyny, takwalygyny, taharatyny görüp haýran galdym ki bular hiç haýsysy bizleriň ýüzümize nahak narawa garap hiç haýsysy bizlerge ta halaça hyýanat eden ýok diýip subhanallah diýip awaz edip. We maňa Allanyň Resuly paýamy hytba iberipdir, meniň ýanak bir keniz bolup gelen, esir bolup gelen aýala şol jähetden ata eger siz ijaza berseňiz, men Resulullanyň nikasyna dahyl bolup, bul iftiharat we izzet-u abraýy özüme, kowmuma, milletime kesp etmekligi halaýaryn diýdi, Subhanallah diýip awaz etdi. Soň Hezreti Haris ibn Abi Ziraryň özi hoş bolup ijaza berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlaryň bir jemaaty bilen Hezreti Juweýriýe razyýallahu taala anhany bularyň mähirlerini ada edip, atalarynyň hoşlugy bilen, öz hoşlugy bilen we bularyny nika edip, azwajy mutahharatlaryň Bizleriň enelerimiz ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aýallary bolýar, bularyň silsilesine dahyl etdi Hazreti Juweýriýe razyýallahu taala anhany. Wagty ki muny nika etdiler, sahaba-i kiramlar ýanyndaky barlara habar tapdy. Başga şol Kowmuň kenizlerini, gullaryny alan sahaba-i kiramlar bardy. Bular habar tapdy. Bular eşidip aýtdylar ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Haris ibn Abi Zirar kabile-i Beni Mustalikyň serdarynyň gyzy bilen nika edipdir. Ony kenizlikden azat edip, indi biz onuň kowumlaryny gulam edip, keniz edip saklap otursak, bul bir ketdeken bizlerge menguar, biziň Pygamberimiz Resulullaha bul biedeplik bolar diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Şol jähetden kança gulamlar we kenizler ki şol mantykadan tutulypdy, şolaryň hemmesini sahaba-i kiramlar gulamlary hem kenizleri hem azat edip goýberdiler, baryň sizler bigam mantykaňyza gidiň, bizler tarapdan Resulullaha edeb-u ehtiram üçin enemiz Hazreti Juweýriýe ki bizlerge ene boldy Resulullaha, azwajy mutahharatlaryň silsilesine dahyl boldy bizler tarapdan azat diýip, begaýri maly kitabat, begaýri iwaz-u bedde almaklykdan, Bul kowmuň esirlerini we kenizlerini azat etdiler Subhanallah diýip awaz berdi. 200 hanawadanyň aýal we erkekleri ki esir bolupdylar, gulam we keniz bolupdylar. Hazreti Juweýriýa radiyallahu taala anhanyň bularyň berekedinden bularyň hemmesi azat boldy. Kança-ha kowmy Beni Mustalykyň musulman bolmaklygyna, kança-ha yslam bilen olaryň ortasynda muhabbet we ulfet we rafakat tapylmaklygyna Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şul hakimana işi sebäp boldy, subhanallah diýip awaz etdi. Bilahyra, bul gulamlar, kenizler musulman boldy. Benil Mustalykyň kança-ha neperleri muny eşidip, bul hyşlyk ortada berkarar bolandan soň, musulman boldular. Köp belan ortada faýdalar, manfaatlar islamga ýetişip galdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul danyşmendana we hakimana amalynyň berekedinden. Enemiz Ummul Mu'minin Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu taala anha mutawajjih boluň. Bular gerçi gündeşdi bularyň üstüne. Lekin bularynyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aýallarydy. Azwajy mutahharatdy. Allah tebarek we taala zahir we batynlary pakize aýallar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň nikasyna berendi subhanallah diýip awaz. Olaryň batynlary hyýanatdan Olaryň batynlary hasadatdan, olaryň batynlary kine-u-kudratdan, bugz-u adawatdan, tamamy mafasyly batynylardan halydy we olaryň zahyrlary Kuran-u hadysga mutabyk, şeriaty garraýy Muhammedi sallallahu aleýhi we sellemge mutabykdy. Şol jihetden bular gündeşçilik etmedi, bahylçylyk etmedi. Belki, Bular gelen ugra istikbal etdiler we taryp etdiler. Aýtdylar ki, mutawajjih boluň. Biz hala çenli aýallaryň içinde enemiz Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu ta'ala anha aýtýarlar ki, Pygamberimiziň nikasyna Hazreti Juweýriýe dahyl bolandan soň, Eý Juweýriýe, saňa hoşnesiplik bolsun. Saňa mubarek bolsun! Hala çenlin biz hiç bir kowumyň içinde bir akam bir baberekat aýal göremiz ýok eki, onuň özi öz kowumlaryna, milletlerine şunça berekedi ýetişen bolsa, kança iki seniň berekediň ýetişdi diýip subhanallah diýip awaz berdi. Ha, seniň musulman bolmaklygyň we azwajy mutahharatlaryň silsilesine, halkasyna dahyl bolmaklygyň we Resulullah bilen nikah etmekligiň berekedinden seniň kowumlaryňdan kançaha neferler azat boldy kenizlik we gulamlykdan we kançaha neferler musulman boldy. Seniň kowumyňa kançaha haýr-u bereketler sen tarapdan ýetişdi. Şol jähetden bul hoşnesipli gün diýip bakdyk saňa mubarek bolsun diýip öz gündeşine Mubarekbat berýär tukwaňa istikbal edýärse we onuň bilen rawiýe we muaşere nik etýärse subhanallah diýen awazy bilen. Bulte enelerimiziň ahlaklary we olaryň rawiýeleri öz gündeşleri bilen bular aýallara bir ketdeken sabak we ibret bolmaly. Nesibe bolup we Allah tebarek we taalanyň kaza we kadary bilen Şer'i tarykada, sünnet tarykada eger haýsy bir musulmanyň özi bir aýalynyň üstüne aýal alsa, ki oňa zitlik, inatlyk, duşmandarlyk edip, bir azrak muşkulat familden zindelikde ijat edip hem özüni, hem familini derbeder edamaly däl ekeni, sabr etmeli, ahlak etmeli, howsala etmeli we röwýeý nik etmeli taki enemiz Hazreti Aýşe Siddiqa razyýallahu taala anhanyň sünneti zinde bolup, güzeranlary haýr-u bereketden dolup dünýä we ahyreti abat bolar ýanar. Ana şu saparda mutawajjih boluň. Ýene bir ketdeken bir gaty dilhiraş wakyýa wukuwa geldi. Muny muarrihinler, syratnigarlar ýazan. Şu saparda haly gaýtmazdan owal şol mantykaý Muraýsyýada bir suwuň üstünde, bir çeşmäniň üstünde Muhajir sahabalar bilen ensar sahabalaryň gödekleriniň bir iki sanagy bir azrak bularyň ortasynda bir teşennüş peýda boldy. Bir göwün agyryşlyk, bir jenjel peýda boldy. Soň bir muhajir sahabalaryň bir gödegi ol ensar sahabany gahary gelip çöpürläşinde senemene aýdyşyp bir depen ekeni. Soň olary ol neferiň özi zaýyfrak ekeni. Bul gygyrdy, Ýa lel ensar! O ensarlar ýetişiň! Meni mana bul muhajiriň özi depdi, meni urjak bolýar. Ensar sahabalar çapalaşyp geldiler. Soň bul jowanyň özem gygyrdy, Ýa lel muhajirin! Eý muhajirinler, geliň tizräk meni ensarlar urjak bolýar. Muhajir sahabalar geldi. Häli ortada hiç gep bolan ýokdy. Olaram jemleşdiler, bularam jemleşdiler. Bul ikisi urşupdyr. Ol ýalyl ansar diýip gygyrandan soň ansarlar oň ýanyna geldi. Ol ýalyl muhajirin diýip gygyrandan soň muhajir bularyň ýanyna geldi. Şu pillasynda mowkydan istifade edip Ibni Ubaý ibn Salul bul aýtdy ki, mana görseň, Türkmenleriň istilasynda, bu istilahy imruzy aýtýar, mana hürrä jaý berseň, mana görseň, mana majira hürrä jaý berseň, närakam boldy görseň, bu gün öz getiren neferlerimiz, jaý beren neferlerimiz, nan beren neferlerimiz, mal beren neferlerimiz, howly beren adamlarymyz bizleriň üstümize şir bolup, bizleri urup otursa diýip, bul şu ýerde şowhuny galmagal şurup etdi. Ensar sahabalaryň ýüreklerini köpdürdi. Amma bular hiç gep ýok hala. Hiç ýerde hiç gep ýok. Bir sentek mentek aýdyşar. Çalarak bir depipdir. Özi hem iki sanak göde. Bunu köp ketdeken gep etdi. Köp ketde gep etdi. Ensar sahabalaryň ýüreklerini köpdürdi munuň özi. Mana hurra jaý berseň, nauzubillahi min zalik. Mana wetenlerine sygman gelen adama jaý berseň, mantykasyna sygman gelen adama jaý berseň, ahyrynda nätdi görseň, Owalda aýtdym men sizlere, şu rakam adamlary getirmäň, jaý bermäň diýip. Jaý berdiňiz, nan berdiňiz, howly berdiňiz, mantyka berdiňiz. Man indi üstüňize şir bolup, sizleriň neferleriňizi ýatyryp urup otyr. Goýmaň olary. Şundan Medinä bardyk diýdi, hemmesini çykaraly diýdi. Hemmesini çykaraly diýdi. Eger Medinä dahyl bolsa, aýtdy ki, la nuhrijanna, la yuhrijanna al-a'azzu minhal azal. Baýyzzat adam biller diýdi. Nauzubillah bu zelilleri ki wetenden firar bolup, haru zelil bolup bizleriň mantakamyza gelen gelip bizleriň üstünden şir boljak bolýar bular çykararys diýdi. Nauzubillah. Şu rakam gaty gaty alfazlar aýdyp, fitnäniň oduny, tafrikanyň oduny tutaşdyrdy. Ortada. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme habar berdiler. Amma ansar sahabalar gahary gelsedem, ýüregi kopsadam, Pygamberimize habar bermän hiç iş etmez diýip subhanallah diýip awazy bilen. Belent awazda aýdyň subhanallah. Näme üçin olaryň ýüreklerinde iman rasyhdy. Olaryň ýüreklerinde muhabbeti Allah we Resul bardy. Bul mynafygyň özi her kança bularyň ýüreklerini köpdüren bilen, her kança bulary berengiçde etýän, götergilýän alfazlary aýdyp ýüreklerini joşduran bilen hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bularyň özi muntazyr boldular ki, Pygamberimiz gelsin, näme diýip aýtdy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge habar ýetişdi. Ha, Hazreti Jabir radiyallahu ta'ala ki mutawajjih bolup. We ýene bir näçe sahabalardan rowaýat munuň özi. Häli paýgamberlerimiz bu habar eşden ýokdy diýär. Paýgamberlerimiz aýtdylar ki bir porsy is tapyldy. Bir porsy is tapyldy. Bu näme gep diýdi. Men pikir etýärdim ki bir jenjel tapylypdyr, bolar bolmaz gepler aýdyşylyp otyr. Soň habar tapyp görsek, Ibn Ubaý ibn Salulyň ol musulmanlaryň hylapyna sögüp ýatyr eken, şonuň agzynyň porsy ysy mantyka neşir bolan eken diýip. Kança rowaýatlardan sabyt ki, gaýbat, töhmet, bohtan her ýerdeki edilse mantykany porsy ysa doldurýar eken. Ol pygamberlerimiziň nübuwwatynyň bereketinden o ýerde sahabalaryň burnuna hem geldi ki, bilsinler ki, gaýbat-u, töhmet-u, bohtan ki mantykada tafrika üçin, kowumperestlik üçin, bugz-u adawat üçin, inagany inagany uruşdyrmaklyk üçin, kowumy kowum bilen uruşdyrmaklyk üçin bol ýaramaz gepler ki agyzlardan çykýar, bul şu rakam bir porsy is eken, perişdeler gaçýar eken, Allah nejat bersin, amin. Perişdeler uzakda gaçyp lanet aýdyp durýar eken, lanet bolsun sizlerge ki agzyňyzdan şu rakam tafrikandazlyk gepler çykýar, gaýbat çykýar, töhmet çykýar. Perişdeler gaçyp durýar eken, pygamberimiz aýtdy ki, bu näme gep boldy, porsy is ýaýrap gitdi. Hazreti Jabir radiyallahu anh sizleriň burunlaryňyza geldi porsy isiň özi diýdi. Soň bir sahaba gelip habar berdi ki, şu rakam gepler bar. Ibni Ubaý ibn Salul. Şöyle kygyryp ýatyr şowhunlap galmagal turzup. Ensar sahabalar muhajirleriň üstüne götergilap. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mantyka bardylar. Baryp aýtdylar, Da'uha, da'uha, fe inneha muntinatun. Bul gepleri goýuň, bul gepler şurakam bir porsy ki hemmäni çyrşaşdyrman goýmaýar diýdi, Allah nejat bersin. Hemmäni betnam edip reswa etmän goýmaýar. Reswa etjek gepleri goýuň, porsy gepleri goýuň, ysly gepleriň üstüni gömüňler. Taki ortaňyzda ittifak we ittihatlygyňyz, mähru-muhabbetiňiz berkarar bolar ýanak. Eger şul porsyny, şul ysy ýaýradasaňyz, şul porsy ysyň üstüni gömmeseňiz, şul porsy gepleriňizi agzyňyzy bent etmeseňiz, sizler Owal närekam hary zelil bolupdyňyz, reswa bolupdyňyz, kança-ha hunrizlikler bolupdy, kança-ha ketde-ketde serdarlaryň şu natypaklygyň üstünde katyl bolandy, şol günler ýene üstüňize dogar diýdi. Dawa-ha, goýuň porsy gürrüňleri, porsy gürrüňden porsy işler peýda bolýar. Porsy gürrüňleri goýuň! Çatal, nejes, ysly gürrüňleri goýuň hem ondan köp ketde-ketde tahryplar peýda bolýar. Hanalar weýran bolýar. Katl-u-kytallar orta gelýär, ganlar dökülýär. Şol jähetden mejlis we marekeleriňizde jemlenişip oturan sizler porsy gürrüňleri goýuň diýdi pygamberler. Ysly gürrüň aýtmaň. Porsy gürrüň aýtmaň. Kim onuň ysyndan perişdeler durup bilmeýär eken. Wa an Jabir kale kunna ma'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Fartaqat ri'un muntinnatun. Bir porsy is ýaýrady, hemmämiziň burnumyza geldi diýýär. Fakal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tedruna ma hazihi? Aýa bilýärsiňizmi bu näme? Hazihi rihul lezine yagtabunal mu'minin. Musulmanlaryň gaýbatyny edip sögüp ýatan adamyň agzynyň porsy ysy mana şul diýdi Pygamberimiz. Allah nejat bersin. Amin. Pygamberimiz şo diýenden soň sahabaýy kiramlar bular hemmesi aýtdylar ki, goýuň, goýuň bir iki sany gödek näme sentek mentek aýdyşypdyr. Pygamberimiz goýuň diýip aýtdy. Diýip emsimjek her gaýsy öz gününe gaýtdylar. Hiç gaýsy jimullam diýmediler. Subhanallah diýip awazy bilen. Ana bu sahabalaryň itaatysy, yhlasysy, bul ketdeker uruşy jenjel turuzjak bolup oturan adam pygamberlerimiz bir kagyz gepinde hamuş edip, sahabaýy kiramlaryň ýüreklerine hemmesine kanaat berip, tesella berip, birazrak nesihat edip, bulary pygamberlerimiz alyp gaýtdylar. Şo pillesine Hazreti Omar razyýallahu taala aýtdy ki, Ýa Resulallah, eger ijaza berseňiz Ibni Ubeý ibni Salulyň boýnuny kalam edip, Boýnuny gyrkyp, kellesini süýräp alyp geleýin ýanyňyza diýdi. Ki munuň özi size we siziň sahabalaryňyza dini yslamy gaty biehtiramlyk etdi, biizzetlik etdi, munuň jezasy katl diýdi. We eger ijaza berseňiz, munuň şu ýerde gerdenini kesip, kellesini süýräp ýanyňyza alyp geleýin diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem aýtdylar ki, Goý gynyň, Goý onuň bul gürrüňi. Merdim düşünmiýo gepe diýdi. Merdim eşidasa aýdar ki Muhammet öz sahabasyny katl etdi diýip aýdar diýdi. Merdim bizleri betnam eder diýdi. Halanki bul sahaba däl bul. Musulman däl bul lekin bizleriň sapymyzda gelip otyr şol jähetden bizler muňa deginsek merdim bizleri dini islamy Kurany betnam eder şol jähetden goý onuň Omar diýdi. Hazreti Omar razyýallahu anh imsim gitdiler, yzyndan ogly geldi. Ibni Ubeý ibn Selulyň ogly geldi. Gelip aýtdy ki, Ýa Resulallah, atam şakym çatdy, çatdy, sögüpdir, çatdy gepler aýdypdyr. Meniň ganym joşup otyr, imanym joşup otyr, ijaza berseňiz atamyň kellesini kesip aýagynyň aşagyna alyp gelip taşlaýyn diýdi. Allahu ekber diýip owazy bilen. Ogly muhlis nowjawanty, muhlis sahabaty, atamyň kellesini kesip süýräp getirip aýagyna taşlaýyn diýdi. Pygamberlerimiz aýtdy ki, Eý, Abdullah, oglunyň ady hem Abdullahdy. Seniň bul yhlasyň, gaýraty, imanyň saňa mübarek bolsun. Ataň kellesini kesip alyp gelmeginiň, belki ataňa ehtiram etginiň, seniň özüň bul gepleri goýganyň, men muny maaf etdim, bahşiş etdim, Allaha howala etdim diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Indi galan wakalary inşallah aýynda mejlisde aýdyp bereris, wagtyň özi köp giç boldy. Munuň bir tulany Ahyry bar. Allah Taala hemmelerimize bul wakyýalardan ibret almaklyga, sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena zalamna anfusena we ilem tagfir lena we terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbi gfir werham we ente haýrur rahimin bi rahmetike ya erhamer rahimin.